Bizim Türk mesaramızda qavatdan qulaqatın oda 70 yıl min avval, 65 yıl min avval çizi bina Mevludxani aslen Türk meselede yokmuştur. Belkul. Hop yok bolsa nereden başlaptır? Kim sebep bolup başlaptır? Hanefi mezhep ulamaları avvallan oda Mevludxani deyilende kullu ummet İslam'da 700 yıl çeldiğim aslen yokmuştur. Qarn çağrımda gayri ehli sünnetin üstünden 6 tane Mevludxani revaç taptır. Ehli sünnetin tarafından ne? Gayri ehli sünnetin tarafından 6 tane Mevludxani yörtüptürler. Şon bir yerde el cümle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevludxani demiştir. O taram geliyerler ulemayı ehli sünnet şonun mukabında durup tamam Mevludxani ayırttırlar kullan. Ki bu şeriatta yok tatiptirler. Ta sonram 700. yılda yani qarn haftamda bir Hudaýyň benneti bir padşah atly, padşahy binamy falan Erbel şu gelip yamaşşadan şu Mevludxani'ni revaç verip başlattır. Avvalla ulamaların üstünden başlanat yok. Avvalla ehli sünnetin üstünden başlanat yok. Avvalla barak şeyh meşayihinden başlanat yok. Avvalla padşahlığın üstünden başlattır musulmandygy. O şu doğrultunda ulamalar soram, şuna kına soralarına Peygamber Hudaýyň bolonguny, hep bolonguny bir jelese tutjak bolsaňyz, şu doğrultunda etjek bolsaňyz diýip de barakim, şu doğrultunda şol awwaldan kitapda Bağdat, kitapda ýokdatdy. Emma Türkmen Sahrada nereden başlaptır? Şu mantaga Türkmen Sahrada şun awul baştan şu bir günden başlamaklarına sebep bolan qiyinantakda Hanefi mezhepliň üstünden dören zatda, Şafii mezhepliň üstünden dörep de teşvik edip de ara gelenler. Hormatly ýarmadahyn taqdir merhumyň piri Şeyh Osman o Şafii mezhep Abdülkadir Ahun Dağıstani diye. Dağıstan'dan 2 nefer göçüp qayıptır şu tadan din diyanatda o tada qiyinçilik boluluk derekli şu Türkmen Sahraya qarşı qaytýarlar. Birine diýen Abdülkadir Ahun Dağıstani, birine diýen Abdülvahhab Ahun Dağıstani. Şu Abdülkadir Ahun Dağıstani ve Abdülvahhab Ahun Dağıstani ikisi de Şafii mezhep. Sonra bula mantaga gelende Abdülkadir Ahun Dağıstani bolýa Ýarmad Ahun Taqdiryň maran ustad. Ol Arapçyk diýe şol gökleň talaplarda hücreti varmışçı, okuyutyanmışçı, şu tada barakayım, şun şagirdini etiptir. Avval baştan şu Şafii mezhepliğinden barakayım, şu suratında başlaptır, şu burguni, şu Hudaýyň bendeleri sebep bolup barakayım, mandagy Türkmen Sahrada başlaptır. O şu burgunna soňram Ýarmad Ahun Taqdir bir diş görüpdir. Bir däne dekmes bilen 11 däne käte, şonu şoň ýa Şafii mezhep ustady ki aýdylşyndan belli bolýar sonra Hanefi mezhebe geçipdir. Yani Hanefi mezhebe geçse de Hanefi mezhebe paýbent bolmany, Hanefi mezhebe ters bilen fetvasy var. Enelekim şu kitapda şoň bir tane ýazgyly. Şu suratynda barakim şol bir dekmeçe ol Mevludlay diýip barakim şol Rabiul ola ýörüpdir. Ol 11 däne käsede, küllüne 11 däne aý diýip şu suratynda şoňa destur beripdi barakim, şu mantagada ýoň bolmakgyny barakim şol Hudaýyň benne şoňa sebep bolur.